Salam mehriban denanlar. Moda Fasonlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2024-2025 yılların trendleri, yani trend koynukları barada gürleşelim. Güllü şekilleri, gül naşları, ennedin avır tamız değerler. Esem soğuk mevsimde de yorgunlu bolar. Trikotaj ve köp qatlılık. Trikotaj önümleri adaşığın ve geyim qatlılığının täze görünüşlerini hödürlemek bilen yine de trendliğine galýar. Bu trendler täze mevsimde geyinmäge ähmiýet berýän her bir adama özüne mahsus stilini tapmakda, garderobun geyimlerini mevsimine göre saýhallamaga, döwre göre geyinmäge mümkinçilik berýär. Moda dünyasy hiç wagt bir ýerde duramak. Onu her mevsim täze tendensiýalary getirýär, hemde köne stilleri gaýtadan meşhurlyga eýedýär. Bu hut 2024-2025 ýyllaryň sepgidiniň güýz, goş mevsim mabatda hem şeýle häsrete eýe boldy. Bu mevsimde moda dünyasy klassika bilen döwrawaklaryň täsirini utgaşmasyny hödürleýär. Şundan uğralyp, ýakyn geljekde moda landşaftyny döretjek täze esasy trendlere nazara alalyň. Tulky pamahlanmaz, ketenler çavytlanmaz, kürtelenmez, keşdelenmez. Amaly aksesuardan daşky keşfin etasy ähmiýet berilýän gözelligine öwrüli. Ene gyrlar. Bu kurrun berjek videom şulardan barat. Videolarmy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan haberdar bolmak isleseňiz, ýagny görmek isleseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.